Salam mehriban dostlar. Salam mehriban tomoşaçylar. Arka dağlı serdarlı yurdumuzda her biriňizde jan taglyk, şatlyk, şowkun arzulap, Biz oyun dälatly, sizin sabrsyzlyk bilen garaşan gepleşmeden täze sany başlaýar. Täze mihmanlar bilen, täze şertler bilen. hagydyklaryny aýtsana. En gyzyklyary men ýollaşym bu gedekki öz dostumyz. Onu tanımayan yok. Aha. Onun sesini, onun ovazyny, onun edýän işini tanımayan, bilmeyen yok. Aha. Men ama birekbire dädim dip bilýän. Gowur şähtde. Her kim o sözde münafik däl. Şoň üçin öz gowur ýanyna diýär o sözleri. Şoň üçin özüm hiç kime özüm sana o sen getirjek ýollaşyňa da nowat bermän hem mutukları özüne alıp yeňiş suhoy. Paşty kak Real Madrid Barcelona da 5-2. Şoň ýaçy uçak diýerdi. Nowat fanadım adam. Özüm Barçan fanaty. Göreli. Oğlum nowat ödünýärdi. Karşılan mehriban dostlar. Yine dädem geldiler. Aleykümselam. Dädem hoş geldin. Nowatsan, hoş gördük. Barsan fanadymy hoş gördük. Aa, benim görelany men taýyndan oyunçyma derek energiýam mudial o seni normal gowy dursana. Gowy dur. Çiş bolsa. Yani kim utup biler şu nowaty? Hiç kim unutmayar biz bilýän biz bar. Şeyden Boğazı diýdi. Öňür ýalyň utondan habar ýok. Bolýa indi aslında beýdip girs etmellerlik Barsa Realy goşup olar reklama etmellerlik ýöne Realy nädip reklama etmejek. Diýmek men bugun çağıran naparnigim dost oglunum Realyň fanady. Bak. Ýöne ýyl içinde ol başga at bilen tanalýa, olum Tokoyçyma. Vay bo. Tokoyda fintler örkezän Çekinler ya, da bolup berşi. Uman energiýasy bilen alyp gelýän dost. O operator, ustad, operator, rejissor, kalıkları sunwatda onu tanımayan yok. Begenlik Rozi. Bir gelsene. Dilin bilen. Gördüm değil mi? Haybat bilen alanlar. Yo men at. Sen bu gurunlar estinmiş var näme diýenlerini? Muny gaçawdylar aýa. Ana. Indi bilýärmi? Bedro. Zver şumya gelýän ýa. Tanıştırýarlar hem ýerek. Beatbox glass. Bolýan bularda. Ana. Eşiňi ýeteli. Bular ýa başlady, tuwalem bular ýa baş. Galma. Oğlanlar, hoş gördük. İkinciden, yetbeşiğinde de çağırdık, geleninde de köp sağ olsun. Önünden beğendik biz bugün utmalı. Lokma. Ne oldu? Degenlik bulma, näme ady degenlik kynanyk bolpaýdy. Oo. Kynanyk bolpaýdy. Ady bitmedi. Degenlik kynanyk. Bu iş ýara. Şu alda sen kıynandıran yeri yoktur Gat bulan. ulgurlamaly. Bol ya. Bolama dogry. Uğruna uğra. Özümüz ýara. Uğruna uğra. Otursagam bolýar. Öz. Oğlanlar, kim gitmesi gördünüz mü? Kim gitmesi gördünüz, şertlerini bilýäňiz mi? Bilýär. Soňunda iňgilik bernen bilýäňiz onu. Pul berýän. Pullu yetbeşik bardım biz. Bir ýatyna başga da hökman begenler goýar. Nagat saat yok. Nagat biz alıp koyduk şu soğuk size berip. Uman 5 şert berilýär-de, 5 şertde kim ken utuk kazanmasak sebäbi şol utukluğumuz soň jemleýici şertde size peýda getirer. Utulan adamın bu näme diýär? Uturan adam yani begenlik rozi, kynanyk diýende. Belki siz utulsaňyz näme? Hey bolýar zatlar. Biz de 2 sançy kutu gödürlýäs. Bir kutuda gatnaşyp teň men pikirmçe şolaň hemmesiniň kliplerini amaransaň hemmesini tanýarsyň. Benim ýowy, senem oň hemmesiniň diýene seslerini ýazmagy kömek edensiň. Sanç iş beren dostumyz, kardeşlerimiz. Şolaň atlar dur, a birine bolsa şolaň sungatyny, özlerini, alyp başlyny bir wasp edýän, siziň ak ýüregiňizden çykýan sözler bar. Ana şol sözleri siz Instagramda soňky postuny öz adyňyzdan bir günnäp ýazyp goýmaly. Görüşler yerine getirýär. Şo şert badyr. Gatgo sözler ýazylanna o turjuklarda. İşte Uman düşünüştük. Siz razy? Razy. Onu birinci şertimize geçýär, Tomas Oslama şular gurlar. Ya, o başlatylar göreli. Näme sen? Hani birinci şert. Sena parla. Gatnaşyjy gabydynyp düýbüne düşürýän etmeli. Sena tamamlamak üçin 10 seyranşyk we 1 minut wagt berilýär. Oğlanlar, şertimizi gördük. Şert gördük ýöne kim birinji başlaýar? Ulu başlaýsın bana. Bol ýani başlaýsın. Daway. Yo, dur barmyn.
Oğlum başlayın Men dedi. berde keyfine duramo. Birinci baş. Ha, ben başlayan. Yo. Ferhat. Başlayın. Sağda olan ne bil görýänmi? Başlayın. Yo yo ana şey diýdi de. Sebäbini düşündirýin. Bize bir minut wagt berilýär. Bir minutda kim çalt bolmaz. Şoň üçin birde näder bular birinci başlasa, näçe sekundda dünýäler. Ola bolýa diýdi. Bolýa diýdi. Şöyle iyi. Dolla. Bilýärmi? Yer bolýa da olmadı adam. Şunu ýazak ýürütip edin şariklanma. Şu şariklar hiç kimi çarşamak iýen 5-6 efir bermi ýanymda götürüp Kim ak şarygy top çagasy tapsa, şolum birinci başlar. birinci başlaýar. Görä. Bittik näme? Menen bilemok. Nowaça sen aklyn araň ýoga. Sarıjylar bilen boluber. Yani şunu ütkötmeli aslında sen her gerek aydam kan diýän mana. Eger. Herimiz adrenle diýen dämi? Ha? Herimiz adrenle. Ýok ikiň taýda. Ana bol. Kim saýlýar? Ýok bol duruver da ne gelip barma ringen gördüm. İskak görjek o. Ağır. Tokoýçyda kömele ýytkap Tapada taýla gaýçyp ta. Tarih. Sağ taraf. Bol. Allah. Akına näme sardy ýa? Biz ikinci. Biz başlaýar. Üstünlük. Tawa. Gör begam. Nowaçan geç. Hah. Koy koy Qadam. qadam. Hey, bu näme sen bir zitrovkaçy geden mi? Demek bol. Emmeden Yok. Soň suwuny azaltmakşak ýokdur. Şudur şuna diýen. Sen olarını iyisin. Bol. Yok, ay. Bunu yürü dava etsek bol. Ola bir sen olarını üstüň oýundan bolsun. Bolmaz. Göç karoklardan çıkma. Degmen bolan o. Degmen. Bir kuşlayıp sanar, ondan bir beti qow ses çıkya, qorkma lala sesten. Bolsa qorkçuga meňe diýen. Korkmasın, oňsyny goýmasaňam Geçtin da. Bir minut var. Bir buradan başlayan. Alyan. Ta qoýan çatyn. Qoýdunmy? Qiraat ýüşürýär. Qoýdun qiraat ýüşürýär. Hemmeden barlarda geçen. Aramızda çempion bolan Naqtaçanma. Hemmeden barlak. Bolly men taýyn. Taýyn näme? Taýyn bolsaňam esasat bil. Bäri oýnal, bäri hemmeden çynnaqay. Tayyar olun. Sina başlanýar. 3, Ses bolmaz. 2, 1. Ýörne basan. Or berekena bar. Yok bunu değil. Hey, dur. Onu. Hey, sen näme remedyan? Näme ady öle? Teşekkürler. Bolya. Berekella. Berekella. Yalnız ana. Berekella. Vay bol. O ne? Bowie. Ay. Bowie. Tamam. Degir. Bowie. Hadi yalnızdım. Berekella. Boğdaş birin sonundan başladığından. Berekella. Ey, sen yaman detme. Ana. Gerçi azamı. Detme. Yer namatsan. Dik bonit törenle. Beybe. Boynalyan değil mi? Dik bonit tören. Bol. Benim ramedayden mi kama? Beğendik. Niye ettin sen ya? Stoy kaseret. Bu ne? Şu da ne mi? Şunu birce düşünün. Ay yok. Bana ne düşünürüm. İşte ay ders oyun töreninde son. Yok şey dedi ya. Irmedia. Ellemek bolon o. Sen ellesen nedir bular lişni? Niye şey etti şu? On golün deyten olya. Bu ne? Eden ol ya. Ne? Beğendik. Doğru. Nedir? Yaşa 18'de oturdum şu. Yo. Değil şu ya. Edriyan 42'de oturdu. 18 sekund kim? 1 minut. Biz 42'de oturan olsa 40 sekund vaktimiz var. Nedir? Apçıka. Düşündürmeli adam yok. Ön gören adam. Men sana anlayan, yekici aday diyen, beğenlik şu zatlar oyunnel, hemme zat çınlakay. Gayrat et. Hani göreli. Olar dinleme yani, bu mu? Sina başlanýar. Arımın olsun. Yankı. Şuna düşünmedim ya. Tegem düşünemem sen. 1. Kaynak dur. Gör git. Berekalla. Hayır. O, gittik lan evyan. Allah. Aha. Kredak kurulamallar. Yok orada hava kredak kurulamalı. Otur. Serenler. Aşağı. Rozim kredak kurula. Aha aşağı. Ega. Yokurrakdan. Aha. 2. Yokurrakdan qatrak. Et yokurdan. Berekella 2. Men sen ağlamayan bilýärmi? Berekella Aytma 2. da. Pratik diýsen. Aha.
Oğlum, ey. Skundun adil. Bol çaltıra. Berekella inlik. Vaktimiz var. Bol çaltıra. Skundun. Skundun adil. Давай, görelim. Bak, bir dakika, fırlaver. Asar attı. Soğuk Asar attı. Bol soňra çendet. Davay. Soňra çendet. Bol. İnsan bol. Sınavdan geçmeli. Yo, yan kalp çıktı. Şular Nime sen hoğallı. Gelen şular çıktı. inni ayda. Nime? O neme de açıldı? Çüflü ya. Şonsuz bolany, yani şey diýen bolyn. Bol ya. Be. Hadi. Öğreneyim de ya. Bol neme dende de bolany o keda. Sen moğolum masa. Bol ya. benim inlikide olur. Riyanı var. Tamam. Riyanı var. Ziyan var abi. Var. Taylandı. İkinci şart Berekella. nämeka nähili däpler bilen çüflemek bilen bir gutor. Hani görelim. Final. Galam saatda değil. Gatnaşıcı bulgurda duran galamları stolun üstüne böktürüp bulgurları yerlerine kazanmalı. Finaldan geçmek için gatnaşıcı 3 galamı 3 bulguru böktürüp salmalı. Begam. Qalam. Şu tarafın pozguç. Bökken Abi işte mektepte iyi oturan yerimiz var. Pozga oturup olanak mı ne? Dur sen elleme gayret et bular. Seni devam et. Şermenneçilik ediyor. Ey böyle. Vuryan, giyriya. Her sene bir qalam olmalı. Borlu. Düşünük zat yok. Yo. Emelini düşündüreyim. Gaturjak olma. Goloydan bir urumni duysan yetik. Borlu. Gezekme gezek. Ben Tayin. öğren Mustafa. Ha, böyle. Öğret. Dur. Değil mi? Evet. Sesiden son. Tayin olsan. Tayin. Beğendik. Bu dağıtlar oyununa. Hemme dağıt. Çın. Berekella. Tayyar olun. Final başlanıyor. Ses gidelim. Yaptık hadi. Başla ya. Onları dinleme bu kulağını yap sen. Bir golok pisle. Dur. Berekella. Gol. Öldün değdin, öldün başını. Bol. Aha. Ali ver çok alam bulun biliyorsun sen yendi. Aha. Doğumlucu. Katrağı olsana. Aha. İçine girme. Berekella. Stakanun lokanuydu. Yok. Bir stakanımız. Ana. Berekella. Onu al biliyorsun. Aha. Katrak. Duyuyordu ha. Bol. Aha. Bol. Aha. Ne yarısı? Evet, ketin. Yan energan, yan hıcıvun, yan bağdım nerede? Degendim. Vay mı ne? Yok, kıykır kara. Sana. Berekella. Al bulon al. Berekella. Kat var ya şu an. Var ya. Kat var ya şu an. Doğru yolda var ya. Doğru taktikte da var ya. Berekella. Finaldan geçmeli. Forma. Yine. Tuğla liyata var. Ne? Ana. Öğretmen de şu at mı? Öğretmen. Yo diğerine de geçim. Nädem arkayın inni meseletsiz guruluşup bilýär. Men pikirimçe şu zıňamyzda bar ha. Şu şeylerak zıňsa gowulun hadiýa. Düşündiňmi? Gönü däller. Ha, söyle. Hava qatrak. İnni hemen bir zady ýatysaklar. Hegede zıňaňa şu goýýan arınçylyň taklaşda. Şu tak zıňaňmy bärik zıňaňmy Seyret, ýatysaklar. misal için 3 tane talmala Ha, doğru mu? üç Ya hem näse Yok, girsem? hersine bir. Salyan. Misal için Bundan ikisine başka de- Yok, hersine bir alam bolmaly. Borlu. Gow tarapyndan bizde bir arasda bir mündüm var. Ha. Howlu bırak, çatraktan howluk man etmelle. Şunu. Düşündüm. 2 minut berip bilen ok yok samsy soňa da salma. Şey diýär. Gönür sana gat kıynet Bolly. bilen gördün ha. Şoň üçün Düşündüm, bir düşündüm. Hani ya bismillah. Düşünen mosan Düşündüm. esasat bilýärmi? Bär oýnal, bäri Sen. saç. Utulýan Tayyar olun. taýýar bolup. Final başlanıyor. Ýa-da aljyrap gaçyrmaly, howluk man. Hemen bir elin alsaň bolardy. 2. Hani no atsan? Yengilmeye tayin bol. Aha. Aydın yalan yarak ya. Gaçyrak durma bolmaly, düşünüp indi gaçyrma bolýar. Gaçyry. Goloy we gaçyry. Hiç dinleme bolar. Goloy we gaçyry. Bol.
Berekella. Berekella. Sen abi ver olar. Gedir yankın yan. Bakma ne yaptın anlamasan. Bolli, kaydınlı. Hadi, bolli. Berekella. Doğucan, bekle. Yo yan öyle. Uni. Titreye, elin titreye. Bolli bir sekund kalla, bolli. Ya, hiç dinleme. Bolli. Ana kutardı. Ana bolli. Bolli. Tet verin de. Ana bolli. Ana kutardı. Beyitmen. Oğlanlar verin bir. Yarım sekund. Bolli. Yarım sekund. Hey, bolli. Gol yanladı. Yo yo. Berekella. İkisini salıverdim. Berekella. Yani Bir yerden bolluk başlar. Bolluk derler. Dövüm ettin mi? Kepkesi yapmak falan. Bolluk derler. Bolluk dersin. Boran otta yani. Hir. Şeyle girip yine de kayıttı o var ha. Berekella. Yani bir şey uğrun tattın ha ya. Uğrun Onu koyacak tattın ha. ulan mı? Ya niçesini koyup bilmedin. Niçesini program etdi. Onu dinlemedip şoň için diýen o. Bir sekund bu atdy. Sen işte var. Doğanım yal görüp. Sen doğun ne? Bol bilýär dämi? Ay hemme da çynna gaýdyp şoň için diýen hemme da. Oyun nel berdin. Şoň ana şoň şu şariat taştarma. Aydık dursa. Yöne sen şonu da çempion görkezdiň. Şampiyon el. Ne? Salıp bilýär, salyp bilen o Sarp kidim. bildin mi? Görýär mi? Sarp bilmeden şampiyon mu? Entek bası, entek yan var ikinci oyun olanır. Entek bir tuğu adam şu. Bir tuğu var ya. Öyle mi? Oyunumuz var. Zato su koy. Şu birinci. Tepsi yok mu? Aga tuğu adam. Peş ne var? Mesela yok. Gören onlar. Üçüncü oyun. Final. Özüm kulör tap. Gapdy duran ak we sar topçalardan şarlar üfler. 3 tane ak topçalardan gapdy kalmany kalanmaly. Ona ne dedim? İnni üfläňde men pikirimçe bir gıradan başlap aylan bilýärsiň. Durmaly, pikir etme. Sen diňe şuna diýmeli. Sen elim şuna aýda gol, üfle. Iň asasy akda ýatda çykmaly. Şalt etjek bolma, başda barlap gör demeňi. Çala jüfläp gör. Son orta şo, gatyrak şeydip ala. Sen düşüp hemme zat başaryp bilýäriňe görkezip oturdyň. Bunun başaryp dıhaka da gowy. Da şu yalnız avada diňe alyp gelip bir bon many gelin. Hemme zat gelýär. Oğlan. Adil bolsa Motivatsiya hemme taraplayın. Gurulama. Stafer doyup falan. Terden aýdym şey diýen. Bolly Avaladı ne? ne kaşan metşara edýän dälim basýar. Gitdi ona. Bär oýun näl mehriban tomoşaçylar tebe bu ýerde hemme zat çynna kay. Davutcan, wagtyň bu torýan ýerini öz aýdyr. Hiç elini sürme. Final başlandy. Diňe men bilen bol, oýnuň bilen bol. Ýap barlady. Birak gaçda gutulýarsyn. Gör. Gitdi. Batrak. Batredin. Batredin. Yuvas. Berekella. Dur. Berekella. Hayda ağa çıkarmandır o. Berekella. Kulli. Final Oğluktu. Aycim. Oğluk. Üfleme bana o gelin aycim. Ha. Demin dursa. Ega. Ne? Gördün ha? İçim yerlerinde olurayım da. Bir wagtda aňaryk teretme. Dinle. Men dinle. Anlarda eğer ündün bolsa iýsin gaýdy ya. Şunu üfledim, utulýar. Tutuluyor. Dinle tarihin çıkarman mı? Biz howluk moller, bir mut wagtymyz bar. Utulsagyň ziýany ýok. Şoň üçin rahatlygy duý özüm. Onu düşündüm. Bir mündün dowamyna hemmesini çıkarıp yetişmeden mi tutulýan mı? Utulýar. Dedim Hem bunu bir çıkarmalar şu 3 tane Biz at, bunu tutalım. aňaryk teretme. Buna näme edildi aýtmaly? Dokoýçmaýyn. Şu üçüsinden başga. Boňşy. Şunun Boňşy. üçüsine Öňde ornaň oklaý. Hiç ýeli. Barqa ýan, alýan, gatnakan açan ok boňşy. Degendik. Şu zatlar oyunlar hemme da sın. Bollumy? Bas. Gitti Kimde gel. jogap beradi? Bol bassa. Dawa. Üýsrek. Bol bassa. Gırarakda. 2 Birden ne barın çıkar. Yürü. Hoppa. Berekella. Indi howlukma, indi git ya. Indi öýler git ya. Berekella. Ey, howlukma. Ey gerekella. Howlukma diýip Çıkardım soğuk bizi. Howlukma diýip durma. 11 sekundda.
Gerekella Hay. olmadan şey. Dedim gördüm o. Gülen ayrı. Ne diyeceğim? Ne çıkarıp durdu ya? Şuna sakallı le Bu ne şunu utup biliyorduk da şu an. Täze nasıl? Böyle. Böyle? Ber. Oynayan. Ana. Oğlanlar böyle ya. Şu bir yatlanayım. Ön konkulu. Atena aytmalar yerinde işte. Bir normal. Doğrusu bir Ben normal. tutma bir yere. Kaçsan? Kunyal olup Düşündü. Şeyler. Düşümde Böyle. bir top gördüm. Ne Ve o top denk. Dördüncü oyun mu? Dördüncü oyun. Dördüncü oyunda Sıkın seyredelim bilmem oğlanlar. ya. Devam etmeli. Sina pütükle. Gatnaşıcı teňgeler pütüklemeli hemde 3 bulguru 3 teňe atmaly. Aha. Bu o ne sen var ya? Ne mi diyen düşünüp Sen ya şu stoykan edip utullun ho. Etme diyen Stoykan. Oho. Yo, ona yan Dinledin vurdum mi? koyup. Şunu şu qırada koyyan, barmacığınla pitikleyen, elleme, pitikleyen da şunu salyan, bollu. Şunu- Mesele öldü. Bollu. Hiç yıl kıyınçılık yok. Birinci, ikinci, üçüncü yıl kıyın bolmağı mümkün. Sen aralı ölçemeli oluyor. Men diyecek zaten tamam şu Şimdi bana bak diyeceğim birin beyledi be. Ya. Bollu mu? Bollu. Tayin mi? Tayin. Yani Ama men sen- vurasın geliyerek, men Degen- vurasın geliyerek yani. Yok, Men kümü oyunda ütleyen hiç emme uğraşma da lan. sınla kay. Aldırıtma. Yuvoş oğlum. Ya bassa bollu bollu. Sina Bassa. başlaya. Ben dinle. 3 Karas, 2 karas. Ortaokuldan başla. 1. Karas. Ortaokuldan. Gör. Aha. Bak ilk birinden masla degenlik bir net, ilk bir net. Beyt her netten aralı ölçebilmeyen. Aha. Aha. Bol. Bak. Ha, girdi. Bol. Yok, yan içinde dur. Sefiştlegem Yine bir- değil için bu sondurcu. Bol. Bol, Gerekli. Oğlan görmede bol. Sonra değil mi? Aha. Bol. Nasıl sen atları bilemem. Bol. 30 sekundum var. Yetişen. Ah, girdi. Bol gir ya. Çözdün hayır. Ne Bol. ya? Bir de öyle değil. Ne şu at geçir. Söz tapamak şu at öwürlüğü, sen tarih barlığı. Direkt Bol. derdi. Vallahi Bol ya. 15 sekund var. Yetişen bol. Kont kal. Bol Daha var, bol. Bol. Das, berekella. Format markanna daga. Berekella. Ilgaş. Aha. Bol. İstafet Bol ne gerek. koy bu torda var. Şeyin mi? Sina'dan geçmedi. Şunu oyna, benim oyna. Görmedim. Bolacak yani. Katıda. Yöne bol ya. Bir sapar Sırlık oğlanla. Hemme zat yöne koy. Bir nemede bol. Yok men. Biz gördük. Degenligin öktü tarafını. Şunu brutuk berden bol ya onu. Berdi anne ne mi? Yok onu yani oyunun şert onu yanak derler. Onun için onu yani bahsleşip kuramaz begenlik çağırmak. Uçağı kenarı. Yöneten durunca yerinde tarp. Atı getirmeye merekten işte oğlukları getir ya. Tarp. Olur ya lan saat bolsa bizim tarp. Kalam ne ettik? Kapav. Kalam ne ettik? Anı görelim. Öyle baklas koynar. Bu şerti bil kapak ediyor. Tebe bari oyunlar hem rahat sınna kay. Yür. Görün. Tayyar olun. Sina başlaya. 3 2 Olar hiç dinlen o. 1. Novat teret şuna barlar koylar derdek zada adam. Novat. Alo. Hey, İstem bunu sana ha. O var şeylere. Bırak doğumuza. Katra. Ay malak. Bol. Ya olsa dediğin olmadı. Yönü aydiyan yürü. Kadar ödü. Bana no demek bana no. Ama o hedirlik var mı olur ya? İni elik de değil o. Yok boşuna tartış kalmadı. Bir. Ne sana bile. Katıragat. Hey, 3 sekundum var. Şeylere. Şunu beyler ha. Ay malak. Ay bol. Bolda versin. Hiç sad bul yara kes kodumuz kan hiç sefer etme. Ya. Bol. Ya, gerekli lan. Ya. Keseke. Bak. Bol. Bir. Nem sağlı bilinmedi abi lo. Ya kana onu gerekli lan. Hey, bak baklas. Bir mi fark korkudu? Bak gitti. İşte matayda. Aha. Berekella. Soğutsa bol. Bir ne de. Bir mi fark? Ana bol. Bak gitti. Ana bolli. Yok. Sina'dan geçmedi. İçinden kıyınmayın benim oynak var ama. Oynak var. Benim oynak görmedim şunu yöne.
Biraz mayını tapmalı la ha. Mayını tapmasan Yine bolacaklar. hiç şeyle. Bol ya. Bağlardan geçen emmesem. Ahirde yani yok. Bir de Aa, o da var ya. Kızın sana geri yana eken. Onlar da olarak yani. Bir misal zanla minne hada edin de. Ya onlar biz kalam 2 tane antallık kalam. Yönü hakika. İki kalzan olan yok. Bir Kalamın 2 tane antallık diye. misal olan yok. Bir kalzan Tansın mı işler? Tansın mı işler? Häzir nisip bolsa 5-nji şertde kimin kimden görüp İnsan Komşu kulu. diýär. Pret bas. Uy. Hani şunu vurup falan atan. Sina qısqıç. Qatnaşıcı elini şaqqal sarjini rezin volukda atıp stolun üstüne qalma qalanmaly. Hemeden düşünükli. Yıkıcı bir yerini koyan. Atya. Bunu bir gezek detken. Bu saatten görkoyan. Mesela. Olar ya. Sebebi sen arkan mı? Ödün yazıklardan. Sağ ol. Arkan mı? Onda näme? Nähriban dostlar. Ona söyledim. Bäri Öyle. oyun däl. Gel. Hemeden çın. Tayyar bolun. Ben sunduraydı Ben vakti. atıra okula derden öldüm. Kap duruya süp. 3, Gitmeli yerdir bu. Ne varsa. 2, Arkaya otur. Hani? Gör. Hatıra. Hani? Kıptır. Hey, mama, hey. Yok öyle kap korrak. Ma det. Yok şat adam. Berekella qoşunu. Bir lan ay. Atıra. Ne olacak? Bol kapıya mı? Hey, ma. Evet, diye mi gol getirdin ha? Pasti. Atıra. Yok. Berekella kaç yok yukarı vuruyor. Değil mi? Adam kaç yok. Atıra sen ne olacak? Yine 5 sekund. Bu ucun tuttu. Aha. Au çek. Hop berekella. Öyle. Maşallah. Oley. Sucağız çıkıp tesnelen kanlar. Yürü. Gül yarak. Yürü. Ana. Ne olacak? Gözlük bolcuk zaten 20 sekundda. Sucağız Ulan 20 sekund. gıtkıcı men yığınak koyacak. Aha. Allah. Häzir eger biz etmesek ne şunu sana sowat berzek. Sağ olun. Şul oyundan. Kızıllan et veriyor ona. Kızıllan? Kızıl saatler. Ağaçtan mı oluyor? Lehel stilli Ne var ya, oturun. oturun. Bir tokoyçu stilli oturup korkoday da ştay. Durun tök. Berekella. Mergelin nişanı. Berekella. Inni. Geç gitmedi yani. Dur entek elleme. Geç gitmedi yani. Şeyle gitmelilerle. Şeyle gelmeli. O biliyor musun? Oyunum var da biliyor musun? No. O yok koy. Nereden Zaten var da Onun o. Ondan ne? Straf yadın şulara. İlla uğradılar men oyuncuyum. E bular nerede ya? Oo, akıllıca ol. Tamam, bolmadı da etmeyin. Bolýar mı? Bolýar. Şuştuk biz bulara ýan degil deriz de azar berip bilmedik de. Ben özüm arkanda durýan. Aynen şular benim. Bolly, sen roziflardan ol, ödün ýazlardan ol. Devam. Ha, inme. Başladık mı? Ova. Haytın Dur, El emme. Akıllı ol. Haytın atlamam Degende. olayım. Şu atlar oyunlar, emme dat çırşınlakay. Otur. Tayyar bolun. Sina başlandı. Durun tök. Dur. Karas. 3, 2, Dur. Durun. Dur. Dur. Katı gitti. Sala yok korraktan versene. Beye vermedi. O bereket. Yeni bir yere. Sonra eften demiş pers gelir ya. Bol. Pers gelir ya. Muet. O somet. Yankı yok. O. Katı idi ya. Allah eder ya şu. Ana boldu da yankı. Bırak feride. Dünyanın yerine Hayır feride. hareket edin değil mi? Dünyanın yerine feride. Hayır. Katı gitti. Hayır. Hayır. Aşağı nakın. Hayır olmaz. Aşağı nakın. Begin bırak yok korrak. Aha katı gidiyor. Görüyor musun? Katı çek ya. Ağzı çek. Hayırcak çek. Bol artık kurtardı. Hani buraya da geldim. Ana sana. Vakit. Bol son gidip bol. Haydi berekella. Sinadan geçme. Ne edin? Ne dedin açındanım? Ne yaptın? Ayttan. Yankı aytana. Sen şunu çek ya. Şunu batır ha. Ben aydıp durun Gördün sana. mü onu? Ben için O, Yasin asaklıkın alıyam Yasin sana. ben Yok alırım, korkusundan Yasin liyakem. Ay, Bol o ya. Meh, Adı adı ne ne hemen? Ali? Ağastan kıfınç. Nesi bes? Tamam. Ne O. mi? Kayıttın haytın. Şlibim. Kasap atam. Asap. 2 normal. 2-0. Sol 2-0.
Nol aýtdyma san görmürsiňiz diýdim ben bu. Saňa o sen getirjek ýollaşyňa da nowat bermän hem mutuklary özüne alıp yeňiş suhoy. Paştikak Real Madrid Barcelona'da 5-2. Şon ýaçy uçak diýeti. Indi näme ütke düşdüýdi? Inni Bir ütgän aýdypber oğlanlara. Netip bolsadyr jemleýici şertimizde. Netip bolsa nowat arasda 60 sekund 1 minutlap edeniň edip yeňiş kazanarsyň. Begendik ýolazym bolsa 10 sekund ginç. Ýagny her utuk 5 sekund wagt aýrylýar. Düşünürilekmi? Ýagny nowatçany öz wagtyna başlaýar, sen 10 sekund soň oýnap başlaýar. Sen 50 sekund oýnaýar. Ondan? Ol 1 minut oýnaýar. Boldy, bak kömekçi. A men şonu ustan bulutulýar. O, anlaşyl. O şeýle. Bereket. Muňsy 5 oýna utanzady 10 sekund toguluk men 10 sekund biz halaja kazandyk. Bu saatdyň, görkezdiň. Kıyın şert ödem. Hemme şertde şu başarma şu şertleri. Sen başardın. Şon 50 sekund. 50 sekundda girişýär. Biz arasda 1-60 sekund wagtymyz. Näme şertlerini bilen entek bilemiz ok. Hany görelim. Sizden bilen ok, gelin görelim. Seyna 3 utuk. Gatnaşyjy topçagarlary bolurmak bilen akvariumna gymmary. Bir minutyň dowamynda kimin topçagarlary akvariumda has köp galsa, şonuň ýeňji bolýar. Şu çadaktan geçmen, ayağından geçmesin. Şunun için ne bolýar, oglanlar. Şary beren adam. Topçağız, şuna deyip giyse de hasar, gönü girse de hasar. Diňe, uwonjuň potaýdan alıp dünýany hasar der. O da beýle bolmaýar. Boldymy? Ve ýatda diýas. 10 sekund soň girişýär. 10 sekund Ben aramda sana habarly edýän, şujaga şere goýýan. 10 sekund. 50. Ben başlady ya. Taýin Buna marka Elin eliň bilen tapaýda bir oradan al, hiç nime zady ýokdur nowatçan. Ondan saat bilýärsiňizmi? Ondan saat bilmeseňiz bilip goýuň, we ýat saklaň, we ýazyk goýuň, bär oýnal. Bu ýerde hemme zat çynna kay. Çynyk etmedi ýer. Yokma. Sen Harika öldürüň. Eşime şonu çeň. Böyle. Sen ýeňiş. Gül başladı. 2 Garaş. 1 Garaş. Ýür. Gitti. Garaş. Boňa ser. Garaş. Taýin bol. 4, 3, Daha dedim. 2, 1. Ýat saklasana. Ýör. Aha. Bu Ýat sakla. top saldy ýaňa bir. Gat gitdim. Aha. Begenlik. Yeni bir berekella. Yeni bir. Balany. Berekella. 3 oldu. Aha. Dur. Berekella. Aha. Owi. Begenlik bol. Aha. Geldim. Bol. Aferin. Yes. Berekella. Begenlik bilýäňdi. Geldim. Bilýäňdi begenlik. Geldim. Bol. Kuwança da Geldim. Bol. Kuwança da ben kuwança da. Bir şans tak. Bol. Aha, berekella. Bereket Geldim. 10 sekundumuz kaldı. 10 sekundumuz kaldı. Garantir al. Bol bir öňde ýene bir top berekella. Ey deňleşýän, bol sal dega. Dega salmasaň bolanok. Berekella, bol bir. Bol stop. Komponiş bol bir. Dur. Oglanlar, indi sana ýaz. Ya köp. Ay yok, sen özüň sana. Sana. Arka. Sarlar 9 sany. Yo näme üçin ýöne barat? Hemme şert başta utanlan bar. Ne üçün bar biderek? 10 sekund köprek kalmalar. 10 sekund. Soňuny alyp 10 sekund Peydatken. Üstüne de yeňiş kazanmak. Kutlaýasam. Ne? Tokoyçu men. şeyler ýakdyr oýunna men. Şiýlere. Kas oynayalım. Mına hey oğlanlar. Kas oýnaýan. Kırsada ataydı aynı beğen. No o da bol ya. Angar ki 100 metre de. Oynanmaň ýöne. Üýleri hiç bilir näme sebäbi gato var ýadymda, hemme tarapda. Şey gelmä men. Ýa oturan duýgu ýok bundan ha. Hiç ýeli Atına uttuk biz. Hey. Bunda var o da. Yeňiş kazanan duýguny geçirip gördüm de şoň üçin ýani. Oğlanlar. Biz utmoň lezzetini alalla gayrat edin. Bol alın. Şoň üçin şu utucuklar utmoň lezzet şu ýerde. Birine aýdym çyňady bar, birine de Instagramda soňky postuna ýazmaly sözi bar. Bu utucuklary men şu bulaşdyrdım. Haýsynda näme barlygyny şoň üçin maňlaýyňa göre çekkä. Hani görmem. Şu utuşun duygusyna ben sana berýän. Sağ bir näme ýazmalygyny bir görsün. Uzat. Hani okanam.
Daşından. Murat Molla. Murat Vallahi. Molla. Bak Murat sen. Dostum. Hayır, Bateman'dan täben çekersin. Näme? Bolmaýar olar ýa. Bolýada. Sizin men baştan uçup gelýän bolýada, soňunu geç gidýäniz bolýar. Gahlanmayan oğlanın yüzüne seyredim. Bolýada. Kıynanmayan, tutulanda kıynanmayan oğlanın. Hem meselim ýazyp bilýän Sen gerek. nasıl iyidin? Näme? İyidin. Soň bir kyle. Yo, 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 Bolýada. Anam ýokdy. Men var, sen var. Anam ýok da. Murat Mollan çıkarıp berýän da, beğendik sen. Yo, bolýa. Bolýa, görün, näme ýazma. Noçan maňyna göre çıktı. Manlayla Bu oğlan. da goza çıkarly. Hani? Näme diýip? Tutuş dünýäň duýdum, Sana taňa yetmez. etmez diýär. Ne der? Ne kadar gülüşüyor. Öyle. Murat Mollan. Kabul eder mi? Musa sen Öyle de ilişki. Ha? Näme aýdymyňyz bady bile? Balarmy? Arvar. Arwarmy? Çakyan Näme diýýärdiň ahira. Satayda? Näme? Näme sözler bady? Men arban, Aha. arban. Arýalzy çakýanda. Del duýdum. Yazdın mı? Murat çakýanda. Suat geldi adam. Owa, görýär. Hanana. Soňundan oyundan soň. Neme bir gün näme durmalylar? 24 saat lagym durmaly. Erti Hani- Janet düşündürse bolýar mundan bu. Yok, hiç ýyl Soňky bolan. post. Şu zatlar bolan. Dur olam gowda. Gowdatlar bolýar, Hay değişmeli reklamy. Näme? Adym belleýän Murat diýip. O, Murat Mollo diýip beldiýän. Sabah çıkan şey değil mi? O, näme ýazýan? Näme? Tutuş dünýä Tutuş. duýdum. Dünýäň duýdum. Murat Molla yetmez. Näme diýdiň Dünýä. sözler bardy? Hey münafik Muratsan sözler. Hiç şey. Duýdum. No, da gelişýän. Dostuna ýazyp oturanda atlar. Utuldan ne? Hey. Ýöne. Eýlin bile çekindi jodan. Yok, hiç zat Suat bolan. uğratmaly sen. Baba. Durany bir görelile biz. Tutuş dünýä duýdum sana yetmez. Bol yüzden de koydu. Yüzden mi koydu? Yüzden berekella. Ne koyuyordu? Koydu. Ay mala. Ana vallahi. Ana. Berekella. Kroş. Gül ýary. Hey. Ha, gül ýary gatga oýun. Gül ýaly tullum dost. Gül ýaly. Gel uzaklayın ne böyle. Siz doğrultmadınız. Biz doğru Ya, tuttuk lan. Biz başlaýdyk. Yo, Oyunu şert başlaýdyk. oyun. Otursaňam özüm tutar. Aa, Oturýar hiç näme. Hiç ber. Şoň üçin men duýamam. Hiç Bir deňilişim. hep dilimi duymalar. Bellemer ünsürdüm da pekiden maňyzlaryny, kismişliklerini ikiden bir höwes bilen iýdiler de. Şoň üçin gitmeşikde doýup bilmediler. Pekiden hem oglanlary ýene de berin çağalary bilen iýsinler diýdi. Bu torzatyn anlatmam. Ikiňi de sowatdym. Torsa Senden yeni doyar. marketde bar, baryp satyn alýan. Bolýar, bolýar. Ýa-da gelýän. Utsaň oturmasaňam, görýän, şowar baýrak baryp. Şoň üçin ýeňidim dik gurlar ýok. Hatta ştaýda deňrak bir aýtdyňyz. Bolýar. Men o bro, degdäl o birine. Men şu gepleşiň gördüm. Başyndan soňuna çende aýrylman Ferit bolýar. Söz ýok. Teredip bolýar, endi sen gatnaşdyň ha. O İçinde duýguny başka. başga. O duýgu başga. Şeyler. Oturmak duýgusy näli? Utulmak duýgu hem gowy. Onu Utulamda da öýle oglanlardan tutulur. arqaýyn. Sağ ol. Begenlik Rozi. Näme diýeýin? Bugam, atam, sağ olun, taňryal kadyn çağıranýyz üçin. O birinji gepleşiňizi gördüm. Ýöne soňuna çenli görmedim şun maýdan ýöne. Hakykatdan öýde Nadia kän diýdi şoňa gatnaşasyn melýär diýdi. Ha, aslında Atamyň gelini bilen diýdi o gatnaşasyn melýär. Bu garaý şoňa diýdi bolyn. Lan atam jaň etdi. Men diýdim öýde ka şo gepleşige bar ýa diýdim kelledim tutdy da girik gitdi. Otulardan diýenler-de. Ýok, Tutulza, öýde tutulza. Zato soğutlu yegisli var. Hem oğlanlara Tanrıyal kasın hem de rek basanlara adam oğlanlarına adduşu. Otulan oğlan ağlamaz ya. Ağlamalı ya. İlla kemer gidiyor. Bunu ýanky diýişmeli jedel uzak, bular jedel edibersinde biri bol sizin bilen şu wagtlyk çykýan uzak wagtlar netibedenden ýygydan başardığımızdan size täze bähteşikleri, täze ýyllymyz dostlarymyzyň bähteşýänlerini size gödürläp durýar. Diňe näme diýär? Ady Production'yň YouTube sahypasyna eletde agza bolýar, jaňjyga da basýar, sebäbi her pursat gymmatly Ada Production bilen. Nesip bolsa da yine de Gonç Melaýew bilen täze proýektler ama anne şunça gepleşikden soň aýdaly täzeliklere seredip duruň, tomoş edip duruň. Esasadan
oyun näle, inniki mihmanlanmaz. Kim bolmaly? Sizin şu gepleşikde, şu sahnada göresiňiz gelýän ýyldızlanmaz kim? Ana şonu tesirlerde belläň, ýazyn. Biz bolsa siz bilen hoşlaşýar. Hoş wagtyňyz. Hoş sağ olun. Sağ olun. Awul. Davay. Firmini neme bilen çıkıp gidiyor. Nämeli? Yeňiş tar. Elindäkin goýup git, elindäkin goýup git.